واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Sabit etip sakla özüňi. Ol toğra adamlar bilen ki olar özleriniň perwerdigarına ertir akşam dua edip ibadet etýärdiler. Hudaňyň ryzasyny isleýärdiler. O gözüňi olardan başga ýaňa ütketme. Dünýäň diriliginiň zinetini isläp. O ol kalby men zikrimden gafil eden adamymga muty bolma. O ol özüniň hawa hawasyna tabydyr. O şoň işi hatten tejawüz edendir. وَقُلِ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ إِنَّا أَعْتَدْنَا لِلظَّالِمِينَ نَارًا أَحَاطَ بِهِمْ سُرَادِقُهَا وَإِنْ يَسْتَغِيثُوا يُغَاثُوا بِمَاءٍ كَالْمُهْلِ يَشْوِي الْوُجُوهَ بِئْسَ الشَّرَابُ وَسَاءَتْ مُرْتَفَقًا. Ey Muhammed, sen şol kalpleri Hudadan gafil bolan kafirlere ayt. Bu vahy edilen zat haktır ve Hudaý tarafyndandır diýip. Pes her kim istese mu'min bolsun we istese kafir bolsun. Elbette biz kafirlara amade edip koyduk ody. Ki şol odyň diwarlaryny gawap durandyr. We eger şolar suwsuzlykdan dady bidad etseler, şonda eridigli mis ýany suw bilen şolaryň dahtlaryna ýeterler. Ki kızgınlıktan şolaryň ýüzlerini kebab eder. Neveyle yaman şarapdyr şol suw we neveyle yaman jaýdyr dowdak. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti innâ lâ nudî'u ecre men ahsana amela. Tahqiq ol tor adamlary ki iman getiripdiler we salih amellerini kesbetipdiler. Elbette biz ýaxşy işini eden bendeleriň sogabyny zaýa etmez. Ulaika lahum jannatu adnin tajri min tahtihimul anhar yuhallawna fiha min asawir min dhahabin ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. Şu tariqa adamlar üçün Adin diýen cennetler bardyr. Ol cenneti ki on bağlarının ve kasırlarının aşağından nehirler akyardı. Şolara cennette qızıllan bolan bezekler bilen zinet berler. O şolar geyerler yaşıl, yuqa harir ve qalın harir. Taxtlara tirseklen hallarında. Neveyle yaxşıdır şonda soğaplary ve neveyle yaxşıdır şolaryň aram aljak jaýlary. وَاضْرِبْ لَهُم مَّثَلًا رَّجُلَيْنِ جَعَلْنَا لِأَحَدِهِمَا جَنَّتَيْنِ مِنْ أَعْنَابٍ وَحَفَفْنَاهُمَا بِنَخْلٍ وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمَا زَرْعًا. Ey Muhammed! Sen kafirlere ve müminlere beyan et iki adamın halini, bir kafir ve bir mümin. Biz şoň bir üçün, yani kafir bolan üçün iki bağ we bostan berdik. Üzüm bağlardan, oşol iki bostanyň atrafyna hurma bağlaryny karar berdik. Oşol iki bağlaryň arasyna ziraat aýlandyrdyk. Kiltel cenneteyni atat ukulaha ve lem tazlim minhu şey'a ve feccarna khilalahuma nahara.
Şol iki bostan wagtynda mewelerini kämil edip berdi we mewelerden hiç zatny kem etmedi. O şol iki bostanyň baglarynyň arasyna suwlaryny we nährlerini aktyryp jary etdik. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. Oşoň eýesi üçin iki bostanda anwa aqsam meweler bardy. Pes şol kafir dogan musulman dogany aýtdy, özü de şoň bilen jedel etýän halynda men sen